Adam dine hytmat edeýin diýse her ýoldan hytmat edip bilýän-ha. Meň işim bar, meň tükänim bar, men işim palan tüýsli, men bazynçes bolamda näme etjek, meň goýnum bar, meň ýerim bar, hemmesi bahana bolýan-ha bu zatda. Günä etjek-de bolsa adama ýol kändir, sogap etjek-de bolsa ýol kän. Gör bi gijäň garaňkylygyndan näme haýyrlanyp dur-la. Gijäň garaňkylygyndan ýol ýörüp dur-la yslam ýaýratjak bolup. Gijäň garaňkylygyndan haram işden çürim, günä işden çürim, agşamy gözleşip ýören-de bar. Gijäň garaňkylygynda Allah Tagalaň huzurynda perişde ýanak bolup duraryn diýip gözleşip duranlar-da bar. Gijäň garaňkylygyny gözleşip dur, günä iş etmeden çürim. Bir adam gijäň garaňkylygyny gözleşip dur, gije hemme kişi ýatyka Allah Tagalaň huzurynda duraýyn, perişde ýanak bolup diýip. Oňky-da geçip barýar, oňky-da geçip barýar. Men kän durmaýyn-da. Öwe süýşüpdirler. Gije üşüpdirler, sowuk bolupdyr. Bir ýerik gonupdyrlar gije. Ot ýakjak bolupdyrlar. Amr ibn al-As 500 neferiň başy. Ot ýakmana ejazaňyz ýok diýipdir hiç haýsyňyz. Üşüýäs diýipdirler, gerek zadymyz bar diýipdirler. Beter gaharlanypdyr. Resulullah aleýhissalatu wesselam meni bellet diýipdir. Hiç haýsyňyz ejazaňyz ýok ot ýakmaga diýipdir. Ot ýakarsyňyz diýipdir. Ho, daglaň depeleň üstünden duşmanyny gözläp durandyr diýipdir. Biziň aza çykdygymyzy biler diýipdir. Bir çoýunjak, gyzgyn gerek, nahar gerek diýip, hemmämiz dargarys, heläk bolarys diýipdir. Biziň daşymyzy gabap çyk öldürarla diýipdir. Oduň golaýyndan barmarsyňyz hiç haýsyňyz, ýakmana-da ejazaňyz ýok diýipdir. Soňram Medinä gelenlerinde Resulullaha aýdypdyrlar. Ol ot ýakdyrmady bize diýipdirler. Amr ibn al-As ýaňky delilini aýdypdyr, Fe-akarrahun-nebiyyu, sallallahu aleýhi we sellem. Pygamberimiz aýdypdyr, gowy iş etipsiň, oňarypsyň diýipdir. Gowy iş etipsiň diýipdir. Dogry aýdýaň-da diýipdir. Ot ýakjak diýip ýakan bolsaň, ola-da gören bolsa, dopulan bolsa naňat. Hile hem batyrlykdyr ýerinde, ony başarmaga kişi gerekdir diýýär Magtymguly şa. Hile hem batyrlykdyr ýerinde, ony başarmaga kişi gerekdir. Ýene öwräk süýşüpdirler. Ahyr duşmanyň üstüne barypdyrlar. Duşman gaçypdyr, bula kowalapdyr. Duşman gaçypdyr, bula kowalapdyr. Hezreti Amr ibn As bir goşunyň başy, farmandesi, Duruň diýipdir, indem beýle kowalamana ejazaňyz ýok diýipdir. Eý, gideýli, baraýly, ýykaýly diýipdir. Heläk ederis, öldüreris kafyrlary, zatlaryny alyp gaýdarys, olja ederis, Resulullany begendireris. Gitmäne ejazaňyz ýok diýipdir. Resulullah aleýhissalatu wesselama aýdypdyrlar soňram, Amr ibn al-As bizi üstülerine ibermedi, rahat heläk edip bilýärdik diýipdirler. Hezreti Amr ibn al-As razyýallahu anh aýdypdyr, Ýa Resulullah, gorkdum diýipdir. Aňyrda bizi gabap, aňryk çekip, aňryk çekip, näçe müň nefer gözleşip durmyka diýip ehtiýat etdim diýipdir. Bizi giň meýdana eltip, aňyrrak çekip, 100 müň nefer daşymyzy alyp gabap, bäş ýüzümizi öldürermika diýip gorkdum diýipdir. Pygamberimiz gowy iş etipsiň, ugratmandyrsyň diýipdir. Oňartdyrsyň, saklapdyrsyň diýipdir. Hytmat etmändirmi şu bendele? Bular nadire zähmetler çekipdirler. Bular sowuklary geçiripdirler, gijeleri geçiripdirler, aç-susuzlyklary geçiripdirler. Ýene şol birje günlük sefere gideňde çaý, suw, maşynyň içinde ýoldaşlaryň bilen oňuşmak kyn. Şol horluk, kynçylygyň içinde-de agzybirlik bilen saklap gaýtýarlar. Bulaň gursaklaryndaky nur näme? Bulaň gursaklaryndaky Allaň muhabbeti näme? Bulaň gursaklaryndaky Hudaýyň yşky näme? Diniň yşky näme? Hazreti Mewlanaň birje beýtini okaýaýyn tamam edeýin oň. Akybet turraft hahi natamam karhaýat ebtero nane tuham. Eý musulman diýipdir. Bir gün sen-de gidersiň ha diýipdir. Haçan? Çöregiň tamdyra goýan wagtyňda çöregiň bişmäkä janyň çykar ha diýipdir. Dogruja gürrüň-dä. Haýsy bir adam jaý çykanda dünýeden geçdi. Haýsy bir adam men maksadym ýetdim indi, Hudaýa men amada diýende ajal geldi üstüne. Haýsy bir adam öýüne ýetende ajal geldi. Haýsy bir adam meň hemme zadym tekmil boldy indi men amada diýen adam gitdi. Akybet to reft hahi na tamam karhaýat ebter o nane to ham çöregiň hamyr ýuguryňdan soňram çöregiň bişmäkä dünýeden geçersiň diýipdir. Ondan üçin birimi din gaýgysyny et. Ahyret gaýgyňy et. Gabyr gaýgyňy et. Kyýamat gaýgyňy et. Goý musulmançylyk ýörüp dursun. Sen sebep bolarsyň indiki nesliň içinde Alla diýjek adamlara. Ol gül ýanjak çagajyklar Subhaneka okymadan çürim, dehret öwrenmeden çürim, Allahu Ekber öwrenmeden çürim, Muhammed Resulullah aleýhissalatu wesselam tanymadan çürim we bil ahyra Allaň nury ýaýramaga azajyk sebep boljak bolmaly bolar ahyr. Ine, iküç däne ulakan mowzug boldy. Deslapkysy mal gürrüňi. Arassa adam arassa ýaňa harç eder. Israf etmer. Dogruja gerek ýerine berer, haram ýere harç etmez. Men başarmaryn heleý diýer. Men başarmaryn är diýer. Men başarmaryn dost boýdaş diýip mert bolup durar. Ikilenji gürrüň agzybirlikde bolmaly. Mähebbetde bolmaly. Bu gürrüňler hä falany aýtýarmyny, falandan üçin aýtýar. Ýok. Hatda gyl özümizden üçin. Başga bir yhtylaf gürrüň agzatdym. Her kim Lä ilähä illa Muhammed Resulullah musulman dogan diý. Beýtdip galmagal etip ýörmäýli. Beýtdip jedele münüp ýörmäýli. Narahatyň barmy? Ogdaň barmy? Bar kafirlere dök diý. Kafirler musulmanlary gyryp be. Şolardan üçin pikriň harap edeňak diý. Gelip öz ahun mollaňdan üçin pikriň harap etipseň. Din gaýgatýaňmy diý. Bar kafirler bilen bol diý. Musulman musulmana agzalyk etmeli däldir diýip elinden tutdajyk aýt. Ýene düşünmedimi? Aňryrak gitsin. Düşündirjek-de bolup ýörme. Öz imanyňa gaýym bol. Allah Taala kalplaryňyzy, öýleriňizi, ýüzi gözleriňiz nury imandan doly etsin inşallah.